Gepelay desertjele bu iýmit goşundynyň düzüminde melissa oty, rastaropşynyň çigidi, kalendola we imbir bar. Bu jeleni bir alan adam ýene-de targyt edýär. Onuň peýdasy öt haltanyň işleýişini gowlandyrýar, bagryňa aratsalaýar, alergiýaňy aýyrýar, saryň gaýnamasyny aýyrýar, 3 paçkasyny içmeklik maslahat berilýär. Bu iýmit goşundydan soň özüňizi yeňil duýup başlarsyňyz. Özüňizdäki daşlar ululmaka öňüni alyň. Bu harydy almak üçin aşagdaky sylka girin we internet market açyň. Google arkaly lichny kabinete gir we öz şahsy belgiň bilen şahsy otogyny aç we özüňize ýakyn ofisa targyt et. Kyn görseňiz aşagdaky belgi bilen SMS arkaly habarlaşyň. Ähli zady özümizi öwredýär.